Oglanlar gowmy ýagdaýlaryňyz şu medet ýykdy irdenden bäri bilýäňmi M dört açaly M dört açaly şu pulum bir üýt nemedeýin bozaýyn diýip. Dubl iki diýýäňmi? Ine on müňüsi gitdi M dört çykdy indi bu gezek azrak 5000 ýüzse 5400. O dälde medet nirsine basýas indi muny açmak üçin? M dört dur. Eşek aruža. Sen M dördüň suraty dumy? Hawa. Şo taýda şo M dördüň suratyň ýokarlarynda gözjük bir zat bar şoňa bassaň bütin skinler çykýar. Gutyň içindäki. Dur häzir saňa ugradan. Hä. Açdyňmy? Gözjügi tapdym. Basaýynmy? Bassaň bütin skinler çykýar. Hawa. Görkezýär eken. Indi şo skinleriň üstüne basyp gör zat edip gör. Ha bärden. M dördüň üstüne köpräk basyp gör. M dört çykar ýaly. He, sewiýesini adam görüp bolýar eken. Indi 10 defadan açyber, 10 gezekden. 10 gezekden 10 gezek açmaly-da, ýalňyşmasam. O däl-de bu dilinde adyny çykarýar medet. O zat levelini galdyrmaly oň. Levelini zat çykarjak bolsaň. Ýöne ýere çykaranok diýýäňmi? Hawa, muňa material zat bolmaly. Onda on defa basýan. Basana on defa. Haýdy bakayım haýdy. Hop. Gören de çykdy diýýän. Aha. Parçajygyna berdi. Bul gowy zat. Parçagam berdi-la. Ýekeje parça berdi. Onsoň neme galanam o on kuruşlyk nemeler gümüş. Zat ýok. Tamam sen şo gapdalynda bar prosent bar dolýan üns berseň dolup barýandyr. Hawa 16-dy 33 boldy. Şo 100% dolanlar şo şo gutyň üstüne basmalylar 100% bolan wagty. Ha boldy boldy. Ýene hadi 10 gezek. Ýene 10 gezek. 540 ýüzden alýar da. 540 awa. Medet bulam bok. Zat et indi M4-iň zady üstüne bas hem bol aýry ýerine bas zatlar üstüne bas ýene gelip yzyna M4-iň üstüne bas. Ha boldy boldy. Suratlarda şeýtsin. Ýene 10 gezek. Hawa. Aha, bir parçany berdi. Iki sany boýa berdi. Galanam çöp. %66 boldy. Ýene-de şeýdip arujaň üstüne bas, başga zatlaryň üstüne basýaň, soň ýene M4-iň üstüne basýaň, eliňe M4 basdyrsaň ýene. Paraşut berdi. Bulam. Paraşutyňam 5 gezek berdi o. Bulam bok. Ýene on gezek basýan. Dur dur dur. 100 100% boldumy? Ýok ýok, bolmady entek. Oo, M4 berdi. Baý M4 berdi awa. Erkek. Emulator aslan gowy diýerler dogry söýdýän. Biram kyrmyzy burun berdi. Ay kyrmyzy burun hem bardy. Indi 100% doldumy? Indi bärden sandygyň üstüne basyp M4-e basýan näm? Sandygyň üstüne bas, soňam aç diýýän boldy. O taýda üýtgeşme basmak gerek. 15 sany 15 sany boýa berdi. Eýwaý. Indi ýükseltip bilýäsmi nämäni M4-i? Ýükseldip bilýäs, entek guty açyber-ow. Açybereýinmi? M4 çykar belki. Açyber-ow, son çüýrsek gidibersin. Boldy, ýene on sany gitýä onda. Gitsin, gitsin. Dıdıdım. Dıdıdım. Dıdıdıdıdıdıdım. Eý, näme sesiň ýitipdi-la? Bulam bok. Ýene paraşut berdi arab. Näçe ýüz galdy? Eee, 2200 galdy. M4 ýene çyksa M4 beter gowy galdyryp bilýär. Bulam bok. Neme? 7 sany boýa berdi. %33 boldy. 1600 uçsaň galdy. Açaýynmy ýene-de? Aç aç. Bulam bok ara. Emel bok zat diýip otyryn ol biz muny ýutuba ýükläs bilýäň däl. Dur şuň üstüne basyp göreýin soň M4-i täzeden. Let's go. Ah. %66. Iň soňkyny açýas. Medet 591 galdy. Ne bu? Iň soňkyny tapdyk. Hany onda. Hmm. Ulan kän gowa gelmedi. 51 üstden galdy. 100% bolmadymy? Bolmady 83 boldy. Onda zady seredinmi? Ee, M4'ün üstüne bas. Çep M4. başlakda da hatta birinji seviye yükseltme de hatta ödüyor. Şu geçip bolýan göni. Hmm, bolýar. Geç yükseltme. Seviye atly diýen. Yükseltme morali seviye atladı. Son 4 seviye 5. seviye için geçip bolýar. 4 seviye 4 seviye. Şu wagt level 2 boldy. Bah. Ýene atla diýen. Oý. Ýene owadan eken. E son 5. 6. seviye atladı. 4. 5. mi ya 5. 6. seviye atladı. Birine ağzını açça birine dilini çıkarıyor. At bir dili ettirdi. Hmm. 7. seviyede kutu oluyor da kutu açan getirmek kıyın öyle. Soňky ýenem açdym. Näle açtım? 4 seviye ettim. Näçe boldy ýa 4 boldy. 4 olan oldu. E zat yankı näçe isimali diýdim? 51. Ya bir gezegem pyrlap bilemok, 63 gezek pyrlamak üçin. Ey bu nemesem gowy eken näme şoň ady? Ha, öldürmäni açdyk diňe. Şulam gowa adam öldüreňde ýazylar beýleden. Ya ýazylýar. Wo. Çok e, gyzykly efirde la gön şutmy. Bro alfa diýip çykypdyr orada. Lobilerde garaşýas diýeni. Ey böyle köp köp sag bol. Emulatordan çykýar kerem 4 Ana, gutly bolsun. Näme diýjekdim? Häzir nämänem näme etýäs? Näme şoň ady? Mundanam PUBG Lite geçsek, oň wideosyny çekjek. O taýdanam guty zat açyp, Light Pass diýşiň ýaly aýyrypdyrlar onam. Ana, medet, gutly bolsun. Nawa. Toýlarda lobby. Lobilerde görüşýänçäk. Galýan bar. Mhm. Hmm. Aha. Bir zada berdi o. Şunu verdi. Uğrattım Instagram'dan. Bir zada berdi. Nireden çykdy beremiş asker sandykdan mı? Yok yok ol başkasından verdi. Sana yine bir zat çıkardım Harun. E niye aç? Niye açıp diye düşünüyorum. Niye açıp diye düşünüyorum. Al al. Tamam patakacık. Ana olanlar bedeli de şoň ýaly. Bir zatlar alyşdyrdyk öde. M4 çün bezedik. Ee, umyt etýän hemmäňize de çykar diýip şoň ýaly M4 gowja artık nämäni çykarasyňyz gelýän bolsa MK, AK size de çykar diýip umyt etýän. Indiki wideolarda görüşýänçäk.